Assalamu alaykum. Ýene-de Destan video studiýasynyň hyzmatyndan peýdalanyp we sine diýen mähruman tomaşaşlar. Ene görüşüňiz ýaly bugun Qullaýyflaryň döwletli ojağyny uludan toý tutulýar. Bugun hormatly Araz dostumy Aýjan gelinimiz özüniň mähruman gyzy bolan Solmaz gymyzyň 1 ýaş toý uludan tutulýar. Bugun da bara ören gyzyganyňly pursatlary beslener diýip umyt edýäs. Ene görüşüňiz ýaly multfilmleriň gahrmanlaryň bugünkü Solmazjanyň 1 ýaş toýuna gatnaşýar. Onda gyzgazyk toý roliga tomaşa ediň. Ýürüýtem Mekan Kulumov owadan aýdymlar bilen dowam edýär. Bir güzelliği tarif etsem bir nazik, güldü yaprağını tutsam ondan nazik. Yangi yıl vasarda yeni yanadı, rengarenk iltimaslarından kız kovanadı. Ay gibi maşallah, gül gibi maşallah, ah benim kalbim bir güzelge şeyda inşallah. Ay gibi maşallah, gül gibi maşallah, bir güzelge şeyda inşallah. Gülse gündey, tonsa ayday, cemalı var. Gülden alıp tosar verdim, gülüm